Peygamberimizin şagirdi Hazreti İbn Mes'ud radıyallahu anh Peygamberimizin mübarek asasyny kan öwünden yortup götürüp giden sahaba. Peygamberimizin kowşuny götürüp koltuğunda saklap giyecek bolanna mübarek ayağının eteğine koyan sahaba. Hazreti Abdullah ibn Mes'ud aydiyar kafa bi haşyetillahi Teala kafa bi haşyetillahi Teala ilmen. Bir adam Hudaydan korkyan bolsa şu alimdir şu dipdir. Şayet taşından alim diye olsun. Türkmen diline bağışlayan qaraçı diýilýän bolsun. Emma özü yaşamagyny bir günah etjek bolsa men Hudaydan korkyan niye öz içini Hudaydan korkmak ba. Şol adam Hudaýyň ýanyna alim hesapda. Şayet bir adam bolsun, ilmi ba bolsun. Emma günah etjek bolanyny korkusy ýok bolsun. Hudaýyň ýanyna ol alim hesap bolmaýar. Ve men yüreğini bir nur ba, yüreğini bir azamat ba, günah etjek bolany ve men Hudaýa näme diýin? Aýyo men etjek dälliýa. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, Imam Azamyň zamanynda soňraky şagirtleriniň döwürlerinde bir aýdylýan kep barmyş. ليس العلم ما حواه القمطر وإنما العلم ما وعاه الصدر. Taqçalarda, kumutlarda, kitaplardan dolu bolsa ona ilim diýilýänler diýipdir. Ilim diýenleri adamyň gursagyndadyr diýipdir. Hudaý bilen öz arasyndaky ýagdaýdyr diýipdir. ليس العلم ما حواه القمطر وإنما العلم ما وعاه الصدر. Bir kitapda, bir taqçada, bir kumutda kan kitap bolsa, şulan şudur şu ilmi, yo o ilim däl. Hatsan ilim bolýa Hudaýyň aýtýan ilmi gursaga girse. Adama gursaga giripde sogawa gaşyn geçirse, günäden alyp galsa, içinden aýlanýan ýagdaýy ilim diýilýär. Hudaý bilen öz arasyndaky ýagdaýynda. Eştensiniz ehli sünnetin 4 mezhep başının biri Hazreti İmam Malik. İmam Malik bizim mezhep başımız İmam Ebu Hanife. Yeni bir mezhep baş var. İmam Azam'dan 15 yıl sonra dünyaya gelýär İmam Malik. İmam Malik de Maliki mezhep diýmeýärlermi? Ebu Hanife'yi al çoğur alimmiş da. Şoň bir şagirdi var, 20 yıl şagirdi bolupdyr. Hazreti Qa'nabi. Odal fasyk adammış. Tawbe edip şoň şagirdi bolupdyr. Hazreti Qa'nabi. Şolay diýär: "Ma ahsabu Malikan balaga ma balaga illa bi sariratin kanat beynehu ve beynallahi azza ve celle. Ra'aytuhu yuqamu beyne yedayhi ar-rajul كما يقام بين يدي الأمير كذا في ترتيب المدارك." 20 yıl şagirdi oldum diýipdir Imam Malik'in diýipdir. Şonu bir haybat badi, şonu bir nur badi, bir adamy şoň öwünde goýanlaryny, bir ahunna şo bir alim adam şol. Bir adamy şoň öwünde sorag jogapdan çürüm ýa bir zatdan çürüm şoň öwünde goýanda adam güman ederdir padşahyň öwünde bir adam goýulan ýaly bolardy diye. Ra'aytuhu yuqamu beyne yedayhi ar-rajul kama yuqamu beyne yadayi al-amir. Peygamberimizin mescidinde oturup adamlara ilmi öğretirdi. Ve bir zatdan çürüm, ya soragdan çürüm, ya qazilykdan çürüm, ya hukumdan çürüm, şoň öwünde bir adam goýulardy. Adam pikir ederdi, padşahyň öwünde bir adam duran ýaly diýerdi. O şu öwünde duran adam da padşahyň öwünde dünýanyk bolup ýüregine haýbat düşerdi diye.
Ohum şu şagirdi näme diye. Ma ahsabu malikan balaga ma balaga illa bis-sariratin kanat beynehu ve beynallahi azza ve cel. Men niptir 20 yıl şagirdi boldum diptir. Meger de bolsa şızadi şu derecenin nämenen tapdy, şoň kursagyny bir zat bady, Hudaý bilen öz arasynda şu taýyn tapmalydypdyr. Şu derejeye yeterligi Hudaý bilen öz arasynda bir ogrynça bir ýagdaý bady diýipdir. Şoň öwünde adam oýuňda paçaň öwünde duranýaly bolardy diýip. İmam Malik bir padşah ýanyk bärki de bir atdyjy adam ýaly bolardy diýip. Aldyra berýän bolmaly, sözüni ýitiriberýän bolmaly, özüni ýitiriberýän bolmaly bärki adam. Dogryny aýtmasa çäresi ýok boluberýän bolmaly. Yani näme içinde bir zat barmyşdyk. Yani olaň yüreklerini Allah'dan korkmak barmyşdyk. Şonu her kim görse Hudaýdan gorkýanmyşdyk. Yani şolaň yüregini Hudaýyň mehabbeti barmyşdyk. Şolar gören adam Hudaýa mehabbet edesi gelýänmişdik. Hudaýyň ışky yüregine düşýänmiş. Yani şolaň yüregini Allah'ın zikri barmyşdyk. Şol adam her kim görenni Hudaý zikredesi gelýänmişdik. Yani şol adamlaryň yüregine bir ot barmyşdyk. Şolaň kefineşten adamyň yüreginiň nefsi üläýänmişdik. Hemmesi yüregine mişdik da. O bir görünüp duran zat dälmişdik da. Geyimselleýäli. Ol kursagyny näki bir zatmışdyk da. İnnemâ yahşallaha min ibâdihil ulema. Alim adamın hususi sıfatı Allah'dan korkýan bolmaly. O da göz bilen görülýän zatda o her kim özü bilen yaradan eýän arasy. Özü bilen Hudaý Taalaň arasynda. İmam Agzamyň şagirtleriniň, mezhep başymyzyň şagirtleriniň döwreginde bir ewliya adam hämiş bir goşu goşupdyr arap diline. İza sakana'l gadiru ala safa'in ve junniba an yuharrikahu'n nasimu badat fihi as-sama'u bil imtira'in kezalika ash-şemsu tabdu wen-nujumu. Bir yerde su yatan bolsa, bir havuz, bir göl, bir yata su bolsa, arasda su yatan bolsa, we yelli üsmeýän bolsa, yel üsmese sapça durýar-da. Şu suda aýda görünýändir, ýyldızda görünýändir, günne görünýändir, günnüz diýipdir. Bir yerde arasda su yatan bolsa, sap su, dur su, arasda su bolsa, bulançak bolmasa, yelli üsmese, şu suda ay, gün, yıldız hemme zat görünüp duranlar diýipdir. Kezalike vujuhu erbabit tecelli yura fi safuha Allahul azimu. Hudaýyň dostlarynyň da gursaklaryna dökülýän nurny yüzlerini gözleýände Allah ýadyna düşýändir diýipdir. Kezalike vujuhu erbabit tecelli yura fi safuha Allahul azimu. Hudaýyň nuru üstüne dökülýän adamda göreňde yüzlerini Allah wadyr diýipdir. Hudaý ýada düşýändir diýdik da. Ey bu manaly näme ey cemaatler? Ey türkmen oğullar. Ey musulmanlar. Bir dirman bir cennet suw bilen ýazyp goýmaly gürrüňler näme? Ýöne eşitip, ýöne keyif edip Hudaýyň adynyň, Hudaýyň nurunyň, Hudaýyň ışkynyň, Hudaýyň mehabbetiniň etegine boýur gözüňden we bagryňdan kan nöküp durmaly zatlarda. Gönünüp oturmaly zatlarda. Bir su gaýta edeýin, nägadar gowurryňmy? Nägat adamyň ruhuny asmana uçurýar. Nägat adamyň ýürek posuny sowurýar. Yürek kırını ayırıyor. Yürek karanqılıgını saflayıyor. Allah'ın dostlarının sıfatlarının gürrüğüne dengde şey diyordu. Bir su duran olsa, yelli ösmen nuran olsa,
suda sap bolsa şonda ay gün yıldız görünýändir diýipdir. Hudaýyň da dostlarynyň ýüzüni özdesen Allah görünýändir diýipdir. Allah Hudaý ýadyňa düşer diýdik da.